Aleýkum. Erse ýaňky zat bolýamy mende? Sen maňa ugratdyňmy? Whatsappdan. Ugratmadyň-a? Studiýaň, studiýaň ugratma, studiýaň üçin. Ha, o zat, karoç seret. Seňkem türkçe hä. Şundak türkçeden bolmak näme gerek? Ekrana üç laýk goýaýyň-da birje minut. Näme? Oturmaýda pijama, pijama ýok. Seň jaýyň oturyp. Yeter abla. Gaty. Bizem açyk geljek. Şekili açyk gelseň başga adam etip bolýar. Podpisat ederler sen bar aç. Neme? Gülçina. Näme diýip otyrdym aý häli saňa türkçe aldym şoň salam salam. Türkçe bilemok. Sen Koyçu Leyla diýip berdi. TikTok üretiji üretimdimi nämedi ugratdym-a saňa ştak diýip ugratdym. Bilýän men şony edibilýän bally. Edibilýäň sen şony eýlekireňki sen maňa ugradan gyzyň podpisçigi 30 müň diýmediňmi? Hawa şo edipdir-ä. On müňden köp bolsaň öýtýän. Ýüz müň, ýüz müň podpisçikdimkany on müň podpisçikden köp bolsa edip bolýar öýtýän. Karoç şet seret 1100 adama hemmäňiz indi refreşlat. Sende şu wagt näçe sany abonelik bar aýda pul gazanyp bolýamy indi şondan? Hawa. Üç dollardan saňa abone bolýarlar sen şu wagt näçe gazanýaň aýda şondan? Ýa gazanaňok paka. Aýda şu wagt 17 adam bar. Aýda gelýän pul 78 dollar. Diňe şo podpis, näme Ýa podpisçiklerden. rekord rekord döwerin onda nesip bolsa Allajan ýol ber. Karoç Ýöne 1100 adama. Zat etýärler soň. Nädip abone bolmaly? Daşary ýurtda bolup Türkmenistandakylar abone bolup bilýärmi abi žeton oklap? Ýok, ýok, ýok. Kim žeton oklaýan bolsa şol adamlar bolup bilýär. Kim podarka ugratýan bolsa sebäbi näme üçin? Kartyňdan. Meňkiler diňe boş gyýbat ha meňkiler o gyýbat bolsa bile podarka oklanak müň kim adam bar ýöne gyýbat göze Ýok, olar ýaly adam bolanok şondan ýa diňe podarka ugratýan adamlar. Podpisat näme podpiska kaw sebäbi näme üçin pul töl pul goýýaň meselem 129 lira iň arzan 80 80 lirami näme 80 lira berip saňa saňa podpisat etýärler onam diňe podarkaçylar bilýär salam. Ýok şu meňki indi mysal üçin meň 1100 adam joker bilen habarlaşyp žeton ýükletse özüne her kim her kim iki Her kim mysal üçin 200 žeton ýükläp edibilýärmi? Şu žeton bilen edibilýärmi ýa bolanokmy? Ýöne bir saparlyk bolanok. Sebäbi her aý soň Jokeriň pulundan ýa-da bul tölän adamynyň kartyndan pul çekilip durýar. Düşündiňmi? Ha, onda şu kart, kartyny her kim öz kartyny alan bolmaly-la. Kartyny alynan bolmaly. O sebäbi her aý Söhbet, Muhammet, elli gatma da biderek. Atan bir zat, 2x, 5x, bas, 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 bas. Bas. Ýaşy kız. 7 ýyllyk. Muhammet. Marrala 707 kirik. Bas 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 bas. 50 bas 50 bas çek. 7 ýyldyz 50 50. Meňlijan Meňlijan aka ýürek Meňlijan. Hadi üýtgetipsiň-a. Karoç Gülçynar. Haw haw haw. Onda biziň meň gybatçylamdan onda derek ýok da oňa şu barma aý bolýa barmaklasalar hem bolýa şular şeýle efirde oturanam destek şular. Özüm şular ýaly zat bar her aý tölemeselerem puly tä öçýä. Meselem näçe her aý garaz täzeden Daşary daşary ýurtda daşary şu 1100 adamyň içinde bir 100-200 sanjak daşary ýurtly bardyr 200 sany daşary ýurtly näçe dollardan oňa tölemeli maňa näçe gelýär? Bir zat aýdaýyn saňa Yslam. Men türkler bilen azerbaýjanlar bilen oýnaýadym-a, on bir müň adam oturýardy. Şondan galan on sanjak adam maňa şu wagt dur. O-da näme, her aý tölemeselerem olaram ýitip gitýärler. Prosta her aý töleýän adam on sanjak düşündiňmi? On bir müň adam oturýardy. Näme şu azerbaýjan bilen türk bilen oýnamyzda. Tölemeseler ýitip gitýär ýene nol bolýar. Salam salam. Ýok karta baglananda awtomatis çekip dursa gowy boljakda ýöne töläp durmaz ýaly. Kellelerini alyp. Şu kart awtomatis çekip durýarmy şony? Pul bolsa içinde. Bilemokda mendäkiler araňyzda bar bolsa häzir birjem zat etsinler. Men diňe daşy Hawa hawa diýýär. Täzeden çekip durýarlar hawa hawa. Onda like men Germaniýa, Amerika hemme ýerde bara. Karoç abonelik açjak nesip bolsa stiker çykmy stikerjigem goýulýadam şony satyn alar ýa ony kim özüm goýanmy? Sen men ýok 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 özüň goýýaň özüň meselem mendäkiler näme etýärler pada kim podarka atsa şo podark podarkaçyň suratjygyny okan bolýarlar zaten bolýarlar salam. Karoçi men şo zatlary etjek ha. Здрасте priwet priwet gowy. Elime berme elime berme üç bilen üç bilen nomer goýsam hemmesi hemmesi her aý her aý 20 manatdan oklasa müň adam öö ýok dur azaplaýyn. Efir görenler üçin pul bermeseňiz ef. Efir görüp bolan aktiw. Gara şany. E bu ne Samsungda näme diýip ýazmaly hesap makinesi? Ýaly Yslam, şular ýaly etseň bolýar. Kim saňa pul bermese, SMS kommentariýa ýazyp bilenoklar. Olar ýalam etseň bolýar. Ýa şol indi seret içet. Her aý nomer oklaýan ha. Profile nomer goýjak ertirden başlap. Her kim her gün efire geljek wagt 10 manatdan töläp gelse, günde 1000 adam efire gelýär diýseň ortaça. Müň onuň näçe bolýar 10 manatdan 1000 adam? Plandakylar meňkä geliberiň, meňki mugt arkaýyn boluň. Ýa bular ondan öň şu 100 manada bak, ben oýun etýän puluňyz gerekkä şeýle destek berseňiz hem şuňa berem destek. Oýun etýäsiz diýip ters düşünäýmesinler. Tekidir aýdyp bor, diýip ertir sögüp ýazaýma pul ýok. Laýga yslanýan adamlar-da göze 1000 1500 adam efirimde oturýar. Täze wideo goýdum diýene git laýk basyň repost ediň diýene ýo ýaltanýas diýede muňa näme diýjek aka hoş geldiň ha muňa näme diýjek öldüreýin muny näme diýjek. Näşje, gowy ýagdaýlaryňyz priwet.